Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar, gowum ýagdaýlaryňyz. Bugün bizde iň populyar maşynalar. Şu iki maşyn şu wagt bizde iň populyar maşynaň biri diýsek ýalňyşmýas. Oglanyň arasynda 3-nji jahan urşuny amaçlat bolýar. Dut awlanmy ýa dut kemri diýip. Siz ýazyn kommentariýada 3-nji jahan urşy men kommentariýalarymda bolsun. Ýazyn siz üçin dut kemrimi ýa da dut awlan. Menem iň soňunda aýtjak videoda men haýsyn has halaýar. Şu wagt bizde -4 gradus oglanlar gulaklar gopdy. Helen bär açyklyk bolun gater şemal. Birinji dut kemrini abzor edeli, ondan soň dut awlana geçýär. Orsetde Gazagystanda muňa kemrin 30-njy kuzufy diýilýär. Bu maşynymyz biziň 2002-nji ýyldan 2005-nji ýyl aralygyna çykarly. 2004-nji ýylda restyling bolundy. Restyling ücretsiz bilýäňiz nämedigini? Bärde restylingda faralar ütkedi we karopka ütkenler. Restylingdan soň 2004-nji ýylda 2004-2005'ler dut kemriler 500 skor elýänler. Başda çykanlar 2002'de bular 400 skor bolup çykanlar. Bizde şu wagt 500 skoru ýykma karopkada diýenler. Edil bu maşynymyza biziň Halici 2004 full ýaşany biz muňa asly buň komplektasiýasy XL diýenler. Maşyn aňar başy hemme zat edilen hisat etmek gerekär, goşmaça gaty kendi atpadyr. Daşwidne hiç pretenziýa ýok oglanlar. Men liçna ödüm dut kemrini gaty odan öýren. Sizem ýazyn kommentariýada. Güneşni vidi 20 ýyl bolsa da intek vidin gidirmek da ýagny könelmedi şuň odanlygy. Näde salonda ýetýär? Kommentariýada ýazmaly. Dut awlan odan ýa-da dut kemri. 20 ýyl bolan maşyna olanlar torpedasyna serdin ideal sastaýanda edil bu maşyna ideal sastaýanda saklanan Halicidir bu. Şolong torpedas gaty gowelli dut awlan kam dut kemri kam zaýlan ýani näler 20 ýyl bolsa da ýöne öküz kelelen çal zaýlan men Lexus'um kam edil şoň ýalak. Şu ýylda çykan Toyota'lar Lexus'laryň torpedas gowdal çal zaýlan ýani bularda oňal mesele ýok. Bu maşynymyzda bir de goşmaça ýamatlar iň soňky saatlar. Şu ýerde sponsorlamyzyň önümi bilen tanıştyryp geçeýin sizi. Isverjiler, Jitki soda, pasuda ýuwlaýan. Ödülönýän zatlarymyz olanlar size de maslahat berýän. Ýokary hil amatly baha Altyn Gaýada. Altyn Gaýa tämirliň nyşany. Olanlar bu maşynyň ýumşaklygy barada men hiç sonda oturjakka siziň özüňiz gowulýaňyz. Bu maşyn universal bilýäňiz. Kreetmäne de bolýar, özüň sürmäne de bolýar. Inni şu ýerde aýtjaklarym, dut kemri, dut awlan näme üçin beýle gymmat, näme üçin beýle populyardy diýip soraýaňyz da. Bir näçe sebäpleri bar. Bir sebäpleriň biri maşynyň nadjojnulygy, döwlenok. İkinci sebäbi döwlen ýagdaýynda zapçaslar arzan. Arkada çykýan setka bar we bärde setkaçy bardyr. Galeriýaňyz isteseňiz ýaktyrýaňyz. Bu ýöne ruchnoy arkadaky avtomat öýe çykýandyr. Giňligi dut awlandan pesirek. Häzir dut awlana ýetýär. Bu kuzufda 4 motorda elenir oglanlar. 2lik men ýöne Türkmenistanda görmedim, ofisial ýöne 2ligim çykýandyr. 2-4lük bizdeken 3lük we 3-3lükdir. Bulan edil şuň ýalyk mehanikasy ammadyr. Hem avtomat hem mehanikada elenir. Edil bu maşynymyzda biziň 3lük motor 210 atym güýji, nolan 100 ölçenli 8,5 sekund 100 kilometrede 10 litr ýakýar. Indi dut awlan. Olanlar bu maşynymyz biziň ofisialny Avalon'un 2-nji pokoleniýasy, 1-nji pokoleniýa 96 we 99 Avalon'lardyr. Bu maşynymyz biziň 2000-nji ýyldan 2004-nji ýyl aralygyna çykarly. Elbetde edil muňyalyk 2003-de 2004-de bu da restyling boldy. Restylingda faralar ütkendir. Bu maşynymyz biziň ýumşaklygyň nyşanydyr. Kreýänler gateret gowurýar. Edil krey üçin dut awlan, dut kemrinden has gowy. Sebäbi bu giň hem ýumşak. Dut awlan salonyna geçen reskabilleri min komfortu has ýokarda we giňligi. Gaty giň we biraz ýumşak gelýär. Uje sürmäken bilir ya bu maşyn. Şoň üçin kreýänlerim hasyn gowurýar. Bahalar nädir sorarsyn, dut kemri, näçe dut awlan. Häzir bahalaryny da ýetjek. Bizde başlayan bahasy we maksimal bahasyna çen. Sebäbi başlayan bahasy bilen maksimal bahasynyň arasynda 60-70% da. Salonda serdim oglanlar. Bu da idealnja saklanan 2003'tür bunymyz. Torpedasyny käweriňiz gaty odan öýräňiz. Ýöne men liçna ödüm dut kemriň torpedasyny odan öýrän. Sizem ýazyn kommentariýasyna. Haýsy maşynyň salony has odan öýräňiz. Odanlykda dut kemriň odan, ýumşaklykda bu.
Giňlikde de bu ýöne ýene oğlanlykda dut kemri. Inni bir zat da berde eğer men diýsem, ol gowy ya bul gowy bolanok, prosta her kim öz kusy bolýar, bilýäňiz. Erde JBL audio sistemi bar. Zavodskoy boçkojugam gelýär. Öýüniň nähili giňligini siz bilýäňiz, olanlar arkaýyn aýagyň ýazyp çyk oturup bolýar. Mesele ýok, gaty giň 3 olup arkaýyn Aşgabatda gidýän ýa-da ok bu maşynda. Mesele ýok. Yumşaklygy, giňligi gaty gowy. Ýönere kreýänler gowrandalar mene. Bizde dut kemring ve dut tawulun abzor badır kanalına geçip gören köne videolarda. Şoň üçin berde köp zat aýda oturjakka. Bu videoda men esas maksadım ikisini birlikde görkezip ikisinin tapawudyny aýtmak. Berde edil dut kemring kalyp 3'lük motor 210 atın gücü 0'dan 100'e çenilip primärne 8,5 sekund ýöne 100 km 12 litr ýakka. Biraz köpräk ýakkanlar. Inni maşinleri sürüp göreli. Howpsuzlyk kirmeýän ýatdan çykaramdyk. Aýtmaly zat oğlanlar. Bu maşinimiz biziň zavodskoy geliş hiç ýyly goşmaça zat ýokdur. O dut kemrimizi goşmaça paşty 2000 dolarlyk zatda. Majigara çenli ba, soňky model elbetde. Hemme zat aňyr başy original zatlar goýulan otaýda. Häzir bakan aýdamda ýüregiňiz ýarylmaz ýaly öňünden aýdaýyn. Ýörüşine söz ýok ýöne. İkisem gowy ýörýär maşynyň. Ýöne ýa men dut kemrini sürdüm. Ulak gün dut kemrini sürdüm bugün. Ýöne bärde uje bilýär ýumşaklyk, bärde gowy. Ýöne ýol tutujuluk dut kemrini has gowy. Beýdise men ýol tutujuluk gowy däller etmä, gowy mesele ýok. Görýäňiz, Aşgabatda gidensiňiz da şoda Lewa, Çerço, Palibom taksida gidip göränsiňiz. Taksiler näle? İkisini deňeşdirende ol has gowy ýol tutýar. Ýöne bu has ýumşak. Maşynyň oglanlar ikisem gowy, ikisiniň hem zapçaşlary primärne bir zat, bakalary şol bir zat. Edil motora ikisiniň hem bir zat. Ol içki granat diýdi, ol bul o zatlaryň hemmesi bir-birine oturýar, karobka edil şoň ýalyk. Diňe detallar ütke, detallar hem ikisiniň hem zapçaşlary şol bir zat. İkisiniň hem zapçaş arzan bolanynyň sebäbi şu maşynyň popularlygydy. Häzir eýlek modellere garaganda ikisiniň hem zapçaşlarynyň detal arzandyr. Nädir biz şu ýerde 0-60 barlak göreliň oglanlar. Hem salondan görkezýän, hem daşyndan görkezýän size. Bar, 2, 3. Haşlap çık görýär, mesele ýok görüşine zat gowy. Daşyndan görkezýän. Her abzorda aýtjaňyz da daşyndan amalay 0-60 diýip buna dut tawulanyň 0-60. Haşlap çık görýär. Edil haşlaýyşyny size eşitdilim, eşitilmedi bilemok. Mikrofon sebäminde de telefonla mikrofon ýok, daşar çykaram da. Gowy ýörýär, mesele ýok. Motor karobka gowy, skoram gowy çalşýar, wagtynda çalşýar. Hiç şeýle artykmyş ses ýok motorda. Motor karobka gowy kene. Maşynyň diňim ýok diýdi, krem edilmedi diýdi. Motor karobka gowy, hadawy gowy söz ýok maşyna. Edil men bilýän zatlamdan hemme zat gowy. Ýörüşem gowy söz ýok. Maşu atgylykly bilýän näme? Dut kemrimi ýa dut tawulon diýip kommentariýada ýazan haýsy köp bolarka interesna. Bu maşynyň aýratyn abzory amma men şondan näder täze görjekler, ey maşyn bardy, hissat aýdyp bermediň zat diýip ýazmaň. Öňkü abzorlar görüň, uje aýdyp berdim. Esasy maglumat aýdyp berildi. Ýaňam aýtdym, esas maksat bärde ikisiniň bir tapawudyny görkezmek. Yumşacık, komfortça maşyn. Inni häzir dut kemrini sürüp göreliň, ana dut kemrini garaşyp çykdyr. Inni dut kemrini sürýäs, howpsuzlyk kirmeýän ýatdan çykaramdyk. Ýene bir zat ruşnoy bärde elledir. Bärde ýaňam aýtdym oglanlar,
goşmoço hemme zat originaller majigara çenne ba hemme zat aňar başa datlar goýulan datpalnyçyny gat köpläp bardyr. Her bir zat aýda oturjak soň jaň edeň maňa aşakda men nomerlendirenler. Olanlar şu maşynyň ikisiniň hem ýöreşi gowy, ikisi hem gowy, mesele ýok. Ýöreşi 10 kowyň kerwet diýip biljekkä. Ýöne yumşaklykda duta bolan, has yumşak bildir ya. Bu da yumşak, bu da gowy mesele ýok. Diskalary original otur. Yokohama Pakrishka mesele ýok. Hemme zat gowy ýöne edil duta bolana garaňda biraz gatrak gelýär. Lu ýapalyň. Şuma izolatsiya sam şolurda ortalyk şuma izolatsiyasy aňyr başlaýjak, ýöne ortalyk. Bulary has gowam etip bolýanlar. Ýöne bu dut kamera şuma izolatsiya edilen ýalyk soňamda palyn içinde men esinden sorak göreýin. İki maşynda da degim ýokdur. Kime gyzykly bolsa bahalaryny ladyny aýdar men tawarlaşaň aşakdaky nomerler bilen arkaň jaňlaşyň. Ondan da aşar kopartdan maşyn alyp berýändir Amerikada. Bärdene maşyn alyp berýär. Maşynaňa satwan berýär, normal bahadan satsaňyz, satmaly bolsa arkaň habarlaşaýyn. Inni dut kamering 060. Mesele yok, primerna 3 sekundda çykka 60 çenni, 100 çennem 8 sekundda arkaynam çykka. Indi daşyndan. Her videoda aýtjaňyz daşyndan 060 çek diýip, muna çekkendir operatorum sowukda goýup. İkisini hem gördüňiz özüňiz. İkisiniň hem ýöreşi hem gowy, motor hem korobka hem mesele ýok. İkisinde de degim ýok. Inni bakalar. Bu maşynymyz biziň, dut kemerimiz. Aňar başy full, hemme zat radnoy renk, goşmaça hemme zat ba, hemme adam original zatlar oturanlar. $12.000. Dut avolonmuz. Aňar başy hemme zat degim ýok. Ýöne hiç goşmaça zat ýok. $9.600. Inni siz ýazyň. Haýsy siz üçin gowy? Dut kemer mi, dut avolon? Biziň bazarlarymyzda şu wagt dut kemer, dut avolonyň bahasy primerni 6-6,5dan başlaýar. 10, 11, 12 çenni gidýär. O da bilýäňiz, sostoýanýasyny we goşmaça bamy ýokmy degimine görä ütgendir. Hemem komplektasiýa ütgendir, gaterwet. Biram ýyly asobino dut kemerda 2002-2003 bilen 2004-2005 vapşe başkadır bakalar. Sebebi 500 skor, has gogoryalar 2004-2005'ler 500 skor faralar da atar oğudan restylingi da has gogorya. Şoň üçin bulan bakasy $12.000 çen gidip bile. Du tawolanyň bazarlarda siz gördüňiz 10, 11, 12 diýip oturanlar ama olar meňkälik. Bu maşynyň gat idealnesi inni az, şu sebäpden bakalar ýokary. Ondan käbiriňiz aýdarsyňyz men bu maşyny alamdan täze kamera alan boldy. O da dogry. Ýöne bulan ýa populärnysy aýtdym, zapçastlar ardan kreýeseňem bolýar, bu kreýeň dedi. Duglaýan ýagdaýyny oňartmak. Bular has aňsat we has arzan. Şo sebäplen bulan populärnysy intem gaýdynak oglanır. Kaçtı da gat gowy çykdy da şondan. Indi siziň özüňiz reşat ediň. Isleseňiz şuňa dut kamera, dut awolan almaly ýa-da ýok. Ki ýaljak täze çykan Hyundai aljak ýa täze kamera aljak diýseňiz, o da öz wybyryňyz. Indi men pikirim, men özüm dut kamerany öwren dut awolan. Imna vinesni üçin. Realna. Ýöne yumşaklyk, giňlik, komfort o taýda. Ýol tutuşuluk bu taýda we vinesni bu taýda. Odan baý. O da ýankalyk komfort. Dut awolan has bir ýaşlyraklar üçin meň liçne öz pikirim dut kamera has ýaş oglanlar üçin. Sizem kommentariyada ýazyň razylaşaňyzmy, razylaşaňyzmy? Hökma suratda. Patpisat ediň. Agda bolun ýagny like kommentariýa goýun oglanlar şu zatlaryň hemmesi siz üçin edilýär. Ana şuňa alabzor boldy göwnüňizde ýaranlar diýip pikir edýän oglanlar. Maşynlary bardy, hemme zat aýtyp berdim, tanışdyrdım. Ine siziň özüňiz reşat ediň. Dut kamera almalymy, dut awolanmy ýa-da täze kameramy ýa täze Hyundai'my ýa täze Kia'my. Kopartdan maşyna almaly bolsa, Türkmenistan içinden maşyna almaly, satmaly bolsa arkaň aşakdaky nomerlerini habarlaş beriň, aşakdaky meň nomerumdyr. Kim nähil maşyna arzu etip beren bolsa, dut awolan, dut kamera tapaýak ýa başga maşyn. Her ýeriňizde öz isleýän maşyny almak nesip etsin oglanlar. Iň esas adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.